Aşgabat şeherinde ýaşaýan Batyar Maşgalanyň ilkinji perdendiniň dünýä ilmegi täze ýyl bayramçylygy bu maşgala üçin goşa şaatlyga, goşa bayrama görli. Şeýleň garasy baky bir tarap Türkmenistan Bedew watly at Muradyn mekany ýyly watlanylmak münasibetli täze dünýä inen bäwejige at Murad diýen paýhatly jümle bilen utgoşdurlyp Atamurad ady dakylly. Atamurad diýilip atlandyrylan bäwejeň ata eneleri her iki döwürde ýurdumyzda insan saglygyny goramak, çağlaryň saglyşy ösüşini ýola goýmak orna döwlet derejetine edilýän alady üçin gahrman arkadamyza hem de arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Garasy baky bir tarap Türkmenistan Bedew watly at Muradyn mekany ýylynyň ilkinji ogul perdeniň dünýä ilmegi ýaly ýatdan çykmajak ajaýyp waka münasibetli. Batyar Maşgala hormatly prezidenti bilen we gahrman arkadamynyň adyndan toý sowgatlary goşurly. Şunda Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga metäs saýgylara hemayet bermek boýunça haýır sahawat ganatynyň adyndan hem sowgatlaryň goşurlanyny bellemek bu soňçly. Täze ýylyň garşylanmagy we ogul bäwejeň dünýä ilmegi münasibetli gutluk sözleri hem de pek arzulary aýdyrly. Garasy baky bir tarap Türkmenistan Bedew watly at Muradyn mekany ýylynyň ilkinji prototypyny ogul perdeniň dünýä ilmegi ýurdumyzda bir karar bolan döwletligiň dawamatlygyň parahatçylygyň adyň nişan hökmünde ikrar eden waka görli. Bäwejige dakylan adyň täze ýylyň şygarynyň ugralmagy taryhy hikmetli wakalaryň üstüne ýetirdi. Değişli lokmançylyk maglumatlaryna laýyklykda gaýypowlaryň maşgalasyna goşulan bäwejeň saglyk ýagdaýy özüni duýuşy kanagatlanarly. Täze ýylyň ilkinji pursatlaryna doglan ogul bäwejeň agramy 3 kilogram 100 gram we boyu 48 santimetr ölçeklerde belli galny. Munyň özi ýurdumyzda insan saglygynyň berkidilmegi, nesilleriň saglyşy ösüşiniň üpşin edilmegi urnaky aladanyň aýdyň netijesidir. Batyar Maşgala ilkinji prezidentleriň gahrman arkadamynyň we arkadaly gahrman serdarymynyň ösüp gelýän ýaş nesilleri baradaky aladasyndan ruhlanyp, watamyzda wepaly, jemmetimizde peýdaly adam bolup ýetişmegen ardy ödýänliklerini ýygy belediler.